Daşoğuzu käbir ýalňyç satylýan ýerlerde halkyň alýan benzininiň galplyk bilen kemmerliýänligi we şol ruwatyň özüne oň hiliniň hem yaramazlygy habar berilýär. Türkmenistanyň Demirgazyk vilayatyndan anonim ýagdaýda Azatlyk radiosy bilen habarlaşan onlarça raýatyň aýtmagyna görä, Daşoğuzyň merkezinde we etraplaryna ýalňyç goýulan ýerlerde galplyk höküm sürýär. Ýalňyç almaga barýan adamlaryň satyn alýan benzinini ortaça 5-6 litr kem edip berýärler. Azatlyk radiosynyň Daşoğuzdaky çeşmelerem bu habary tasdiklamak bilen sözleriniň üstüni şeýle ýetirýärler. Ýalňyç goýulan ýerlerden benzin satyn alyp onu ölçäp görenleriň aýtmagyna görä, olar ýörüýte aýna mankalary bilen ölçenlerine 10 litr diýip satylan benziniň muktary 7,13 litr çykypdyr. Bir yeňil uloň bakyny doldurmaly bolanyňda ortaça 60-70 litr benzin guýdurmaly bolýarsyň. Halkyň näçe litr benziniň owurlanýanyny biliberiň. Şeýle de benziniň Daşoğuzda hili yaramaz. Hatda benzin diýip satylýan ýalňyçda benziniň ýysam ýok. Aşgabatda ýalňyç goýulan ýere baranyňda benzin ýysyndan belli. Daşoğuzda bolsa satylýan ýalňyçyň nämedige belli däl. Daşoğuz vilayatynyň merkezinde we etraplaryna şeýle ýagdaýyň höküm sürýänligini ol ýere baryp gaýtýan Türkiýede işleýän zähmet migrantlaram tasdiklap öz başyndan geçirenlerini ýygyderli ýagdaýda Azatlyk radiosyna gurrun berýärler. Goloýda Türkiýeden Daşoğuzdaky owama baryp gaýtdym. Türkde işleýän illeşlerimiň iýberen zatlaryny howsarlaryna paýlamak üçin bir näçe etraba aýlanmaly boldum. Şonda ulama etraplarda we Daşoğuzyň merkezinde ýalňyç satyn aldym. Her gedeginde ýalňyç goýulan ýeriň ölçüjüsi bilen ulamyň ölçüjüsiniň arasynda tapawut bardygyny gördüm. Ahirine welayet merkezindäki bir ýere baranymda çydap bilmän. Näme üçin beýle diýäňiz? Halkyň benzininden ugurlaýarsyňyz. Seret men ulamyň ölçüjüsine we öz ýalňyç goýan enjamyň ölçüjüsine diýsem, ýalňyç satylýan ýerde işleýän adam ay daşary ýurt auto ulagyna minip utananokmy 5-6 litr benzinçiň gurrun etmäge. Şu wagta çenli sen ýaly hiç kim näile bolmady. Halk diýen welin hemmesi gününe kaýyl sen ýaly däl. Bizde aýlyk günlük ýok doganjan. Senden almasak, ondan almasak biz çagalarymyza näme ýdireli? Çärelere diýip kesilýän pullardan ne aýlyk galy ne de gazanç. Başga çäremiz galman soň şeýle edýäris diýip gaýta maňa gatyrganyp goýberdi diýip bir näçe günlükde Daşoğuzda baryp gaýdan Istanbulda işleýän türkmen zähmet migranty Azatlyk radiosyna maglumat berýär. Sözü jemlesek, Daşoğuzdaky käbir ýalňyç satylýan ýerlerde halka benziniň kemmerliýäniň barasynda degişli resmiýleriň hem garaýşyny almak Azatlyk radiosyna başartmady.